Dostlar hemmä salam janyňyz sagmy Daşoguz maşyn bazarynda Mitsubishi Montero Sport diýilýäni dostlar ine size Mitsubishi dostlar paket maşyn ýyly 2023 motory üçlük bahasam 30 müň dollar diýýär dostlar paket maşyn deýim ýagdaý bu reňki zady hemme zady ýerinde dostlar paket maşyn Muň probegine serediň siz. Gapylar, potolok, lýuk bar, sidenýeler. Ýene torped ýagdaýy. Probegi 228 müňmi 228 kilometr dostlar. Wapşe ýöremedik maşyn. Ýene. Bu maşyna gyzyklanýanlar, nide siz? Nide siz? Ýene. Aşakda eýesiniň nomerini goýup geçjek özüňiz eýesi bilen jaňlaşyp ylalaşyp alyp bilýäňiz. Janyňyz sag bolsun elmydama biziň bilen galyň.